Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdeniň jem bilen men ýoksan Nurwan. Bu hepde Azatlyk Radiosynyň esas temalary Azatlygyň web saýtyna we sosial gomlardaky sahypalaryna iň köp okulan, köp dinlenen makalalardyr gepleşiklerimiz Türkmenistanda Türkiýe bilen gatnaşyp bolanlaryň berk soraga çekilmegi, Türkmen prezidentiniň Aziýa oýunlaryna meýletin gatanç etmegi tapşyrmagy, daşary ýurtlardaky türkmenistanlaryň şahsy maglumatlarynyň ýygnalyp başlanmagy, Barış Şehmadowyň ýakynlarynyň onuň ölümine şüýhelenýänligi, Türkiýede ağırlygy düşürilýän türkmenler baradaky makalalar, söhbetler boldy. Bu hepde iň köp tomaşa edilen videomuz Berdimuhammedowyň şahsiýet kultu adly video boldy. Erdogan ýene Ýewropa bilen dagwalaşýar adly videomuzda hem köp tomaşa edildi. Aşgabatda itler aglanýar adly surat sergimiz köp tomaşa çekdi. İň köp tesbir çeken makalaryň başyny Türkmenistana syýahatçylygyň ösmegine näme päsgil berýär diýen atlan çap edilen makala çekýär. Türkmenistan, Türkiýe bilen gatnaşyp bolanlar berk soraga çekilýär. Aşgabatda sölpeşikler aglanýar. Aşgabat ýene ýaşamagy agmasyz şäherleriň arasynda galy atly habarlarymyz, makalalarymyz hem köp tesbir çekdi. Hormatly dinleýijiler, sizi hem Azatlygyň web saýtyna, sosial gomlardaky sahypalaryna girip, gozgolýan meseleler bardy, öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýar. Türkmen Metduwady Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Katar döwletininden döwlet saparynyň netijeleri barada habar berip, bu ýurduň bilim fondy bilen hyzmatdaşlyk etmek mümkinçiliklerini hem maslahatlaşanlygyny habar berýär. Eger biraz ýa-da çekilsek, Türkmenistan Kataryň adam kapitalyna maýy ýatyrmak tejribesi bilen öňkü prezident döwründe hem gazaklanypdy. Biz bu gazaklanmagy onuň täzeden gün tertibine gelmegi barada Prezident Niýazowyň hökümet delegasiýasynyň Kataryna 1992-nji ýylda Katarda bolan Aşgabatly ýazgy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeş bolýardy. Amanrat, olary bilen Kataryň adam kapitalyny ösürmek üçin ýatyrýan maýy hakyna gysgaça maglumat berip bilmezmiň? Adamyň ýurt raýatlarynyň gezdi hakyna edilýän alada şol 90-njy ýylda şol 40 000 adamlyk raýat üçin ýurduň başyna 20 million tonna neftin eksport edilendigini gurrun berdiler. Oň başyndan hem Katarda çağı doglandan soňra ýa şol altyn bolandan soň çağı doglandan altyn bolandan soňra oňa döwlet tarapyndan ýörüýte banklarda hasaplaşyk şoty Aslan hasaplaşyp şotna da her ýylda ýurtun milli ýerdesiniň zamlaşyna düşýän mölegi şol çağanyň adyna aslan hasaplaşyk şotna geçirilip durulýar. Özüm Katarda bellemeli ýagdaý şowat kämillik ýaşy diýip 21 ýaşda adam kämillik ýaşyna ýetdi diýip ikrar edilýärdi. Ine şol 21 ýaşaýança şol geçirilýär. Özüm her ýyl geçirilene de soň ýyllarda üstüne goşmaça prefentler götürümler üstüne goşulyp durýar. Oň başyndan hem Katarda ýörüýte şo ýurduň başyna okuma diýerler ýene gaýrlar üçin ýörüýte programma hereket edýär. Biziň baran wagtymyzda şonlar başary ýurtda okujak raýatlarynyň ähli çykdyjy bilim üçin tölegden eýsem şol ýaşaýyş üçin tölegden ýaşaýan ýerinden okuyan okuzaýyna gatnaşyp aýaguly taksip pullaryny sellem şol döwlet büdjetinden döwlet gaznasyndan tölegden ekenne bol döwlet delegasiýasynyň düzmünäkleri ýurt hakyna anyk maglumatlar berilýär. Biz şunları etmem solar ulus diline taýýarlanan maglumatlardy. Amanrat, Türkmenistan dünýäde neft gaz narhlarynyň aşak gasmagy bilen ykdysady kynçylyk çekýär. Bilimli kadrlara mätäçlik inhas özüni görkeler öýdülýär. Şu ýagdaýda Türkmenistan hakykatdan hem Kataryň bilim tejribelerini özüne ulanmagy finansyp bilermi? Elbette eger yurt derejesinde, döwlet derejesinde öz raýatlary hakyna edýän aladasyny bütünlüğ üýtgözse, bir yerde bir ağabeyşi derejesinde, rütse derejesinde bir raýatlar bolup geçse, elbette men Türkmenistan döwletiniň de Katar tecrübesini ullanıp bilecekliğini anamaýyny edil şuň bolup geçýän ýagdaýlardan böyle dürtüp duran anyk wagtlardan hasap bersen görün
Türkmenistan'ın Katar devletindeki tecrübeni ullanmagy sonra juda ulu sonra aslında aliye sebäbi de sebäbi şu yurtlardan bir aýdary dünýäniň atly awraýly ýokary huzaýlary Türkmenistan'yň öz filialyny açmagy, oňa özleriniň professor mollum kadrlaryny iýermäge razylyk berdi, şertname baglaşdyp bölümleri ýöne Türkmenistan şunu taýinledi, entekşolatlar açma sebäbi Türkmenistan'yň garaşsyzlygyň ilkinji ýyllary 10 töweregi Türk mektebi bardy. Hem de garaşsyzlygyň başga ýyllaryna açylan ýaňy öňden agladyň halkara Türk üniversitesi bardy. Ine şulardan ählifi ýapyly diňe ýekeze Türk mektebi Aşgabat şäherine alınıp galyny, olam gönlün onu Türk döwletiniň hem de Türkmenistan hökümetiniň eýçiligine mektep. Ya onları ýurtda Rus dilindäki mekteplerinde sany juda azallyna resmi ýagdaýda hasablanan Türkmenistan'da ýekeze Rus dilindäki mektep bar, ol Aşgabat şäherindäki Pushkin adındaki mektep. Ondan ingliz dilinden Türkmenistan'da olur yürütülüştürülen mektepler ensemedine şolardan esaslar Aşgabat şäherindäki 7. orta mektep, 16. orta mektep, hem de 27. gimnaziya, bular ingliz dilleri boýunça yürütülüştürülen mektepler de gimnaziyady, ýöne soňky ýyllarda olar ýapylan okdy, ýöne umum bilim berýän mektebe urdy. Olaryň şol ingliz dilini çuňur öwredýän mektep diýilen statusy ýatyryldy. Onun galy berse bir Aşgabatda nişwat ingliz dilinden çuň bilim berýän ýekiji mektep bar. Olam Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň İsraýlynyň gollugy ýardym bilen işleýär. Fransuz dilini öwredýän mektebin ýurt boýunça ýekiji. Ondan ýene de şu ýerde bir bellemeler käbradymdan diýmek mümkin. Milli Diller Institutu'na Arap, Fars, Xitay, Korey, Japon dilleri hem de öňden İngiliz, Fransuz dillerimiz Rus dili öwrenilýär. Ýöne bular meselem beýleki soňky agwarlarymyz Fars, Arap, Korey, Xitay, Japon dillerini öwredýän ýürütülüşdirilen mekteplere umman ýok Türkmenistan'da. Ondan şu wuzlary umumy esaslarda kabul edilýär. Şol kabul edilenlerin soňundan bir ýyl töweregi taýýarlyk geçip ondan sonra ýokary huzaýynyň programmasyny özleşdirmäge geçýärler. Ýöne kabul edişlikde de nämeler bolup geçýärligi ulyly belli hakykat. Aman Murat, o belli hakykat näme anyklaşdyryp bilmezmiň? Belli hakykat Türkmenistan'da bilim derecesi boýunça däl hem cüzünün karanlığı, kapsının karanlığı derecesinde yaşlar okuwa kabul edilýär. Korrupsiya ýyl-ýylyça mövzeye görülüşdirmek derecede ösýär. Netijede şol kara peşkeş bilen kabul edilenlerin goý aýdary şol başary ýurtlaryň ýokary mektepleriniň ýokary huzaýlarynyň Türkmenistan'dan filialyny okan bilen olar. Şolar özleşdirmäge, şol ýurdun ykdysadyetine bilim ilim pulduğunu teyza getirmäge akıl derecesi yeterlik kämil ýaşlar däl. Bärdine şol korrupsiýada aradan aýrylmasa, hem dil bilmekden beter ýaralarynyň biri ýurdum. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýazy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Türkmenistan'da bilim baradaky söhbeti Pragada ýaşaýan türkmen ýazyjy Hudaýberdi Haly bilen dowam etdirýär. Hudaýberdi Türkmenistan'da ýokary bilim barada ýokary bilimi kämilleşdirmek hakyny köp gürrüň edilýär. Şoň bilen birlikde de bilim reformasynyň netijeli bolmanyny gaýdylýar. Türkmen ýaşlarynyň sowgat derejesiniň pestligi gaýdylýar. Siz şu meseleler bilen gyzyklanyp gördüňiz. Siz eýsem nähil netijelere geldiňiz? Men pikirimçe bilim meselesini owul bilen orta mektepden başlamak gerek. Hakykatdan hem Berdimuhammedow Niýazow döwründäki 9 ýyllygy 10 ýyllyk we 11 ýyllygy geçirmegi gowzat ýöne diňe ýyl bu ýerde bir uly rol oýnanok. Owul bilen şol
başlangıç klasdan, birinci klasdan başlap oku kitapların kämilligi gerek. Şu biz okan döwrümizde men 11 ýyllyk mektebe oturdum. Bizim oku kitaplarımız bir näçe gedek üýtgedi. Esasanam şol oku kitaplar Moskva tarapyndan taýýarlanylýady. Ol soň Türkmenistanyna terjime edilýärdi. Şol terjime edilen kitaplary biz okumaly bolýardyk. Diňe Türkmenistanyna ene dili soň edebiýat kitaplary bolaýmasa galyn kitaplar aňyrdan taýýar gelýärdi. Moskwada bolsa ilmiň merkezi, dünýä derejesindäki belli adamlar bar. Olaryň arasynda Nobel bayragyny alan bir näçe belli adamlar bardy, alimler bar. Şolaryň gözegçiligini taýýarlanýardy. Şol kitaplary bize terjime edip okudýardylar. Ýöne Türkmenistanyň şertinde hut şol ýagdaý ýok. Indi siz şu sonki 25 ýylda öň Moskwa derejesinde, bütün Soýuz derejesinde taýýarlanan oku kitaplarynyň soň Türkmenistan derejesinde taýýarlanyp şu öňkü Soýuzdanam, dünýädenam üzüňeleşendigini aýdýarsyňyz, şeýlemi? Elbetde. Sebäbi Türkmenistanda häzirki döwürde medeniýet ýok. Gazet jurnal almaklyk kıyın sebäbi şol bir kontrol esasında, bir gözegçilik esasında meselem Türkmenistany ortaýetde näçe sany gazet gelmeli, onun bir sany bar. Alim telewidenýe ýapyk, dünýä täzeliklerini görüp bilen oklar. Türkmenistanda internet ýapyk. Ondan ol Türkmenistanyňky kitap taýýarlayan adamlar, alimler maglumaty nireden almaly. Ilim bolsa gün-günden öskidi otur, özgörkidi otur. Bizim gözümiziň alynda ösýär. Meselem kiber ilimleri, meselem kibernetika, şoň bilen birlikde kompýuter tehnologiýasy şeýle şalt ösýär. Şol ösüşi mektep okuwçylaryna düşündirmek üçin gaty bir öňde barjy alimler gerek, gowy kitaplar gerek. Hudaý berdi, inni Türkmenistan bu ýagdaý siziň suratlandyrýan agyr ýagdaýyňyza düşünmän geldimi ýa bilkasdan edilen zatmy? Käbir tanqytçylar Türkmen hökümetiniň ilaty dolandyrmak ansat bolar ýaly bir sogotsuz saklamak niyetinden uğralyanlığını hem aýdýar. Şol pikire menem goşulýan sebäbi Niýazow bu siýasatyň ýöňüni başlady. Ol biziň ýaşlarymyz üçin 10 ýyllyk mektep gerek däl, 9 ýyllyk ýeterlik diýdi. Şoň bilen birlikde de bir näçe sapaklary, daşary ýurt dillerini, beden terbiýe sapaklary aradan aýyrdylar, ýok etdiler. Ine şoň netijesinde de täze bir sowatsız nesili östürüp ýetişdirmek gözeňine tutuldy. Şoň bilen birlikde Türkmenistan elbetde kadram gerek. Şoň üçin Niýazow döwrüne Aşgabatda aýratyn zehinli şagalaryň mektebi diýip bir mektebi açan boldular. Ýöne ol bir mektep ýeterlik däl ahyryn. Ondan bir mektebe bütün ýurduň iň zehinli şagalar gelip okap bilmez ahyryn. Şoň üçin ähli mekteplerde deň şertiň döredilmek gerek. Şol deň şert üçin ol bilen gowy oku kitaplary hem şol oku kitaplaryny okuwça ýetirip duran oňat muallimler kadir gerek. Hudaý berdi. Prezident Berdimuhammedow Katara saparynyň dowamyna gaz geçirjilerini, maýy ferişdelerini çekmek bilen gazyklanýanlygyny dile getiripdir. Soňundan bolsa Kataryň bilim tejribeleri bilen gazyklanýanlygyny görkezdi, şu bilim resmiýetleri bilen duşdy. Bir ýöne bir duşuk bolup galarmy ýa-da ordan bir Türkmenistanyň bilimi, ilymy ýüze gurjagynyň bir alamaty bolup bilermi? Şu umyt berji bir habar hasaplaýaňyzmy şunu? Elbetde sebäbi häzirki döwürde newitiň aýratynam gazyň bahalary pede düşdi. Öňkü döwürdäki ýaly daşardan bilermen ýa-da spesialist çagyryp işletmek ýurt üçin iňen gymmaty durýar. Şonuň üçin ýurduň geljegi bilermenlere bagly, kadra bagly. Şol bilermenler belki ýurdu şu häzirki ykdysady krizisten, ykdysady çökünlükden alyp çykmaga bir ýol tapmaklary mümkin. Berdimuhammedowyň şu zerurlugy göz ýetiren bolmagy mümkin diýip çaklaýan. Hormatly dinleyijiler, Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşligimizi dinlediniz. Türkmenistanyň yerli mekdeplerine berilýän bilimiň hiliniň pese gaçmagyndan başga daşary ýurtlarda bilim alan ýaşlaryň hem ýygyna gelmäge ýaýdanýanlygy. Netijede soňky ýyllar gowy bilim alan türkmen ýaşlarynyň ýyllarçasynyň daşary ýurtlarda işlemäge galanlygy. Häzir kokap ýören ýaşlaryň arasynda hem şeýlemeýliň güýçlüligi aýdylýar. Azatlyk radiosy bu ýagdaýyň sebäbi bilen gazyklanyp Türkmenistanyň alternativ habarlar proýektining baş redaktory Ruslan Mätiýewiň pikirini sorady. Моему мнению, это просто огромный, созданный еще Ниязовым и
Menin pikirimçe bir yerde entek Niyaz döwrüne döredilen we häzir prezident Berdimuhammedow tarapyndan dowam etdirilýän ägir doly bürokratik aparat bar. Onsoň biziň daşary ýurtlarda bilim alan studentlerimiziň bularyň hemmesinden aýdal diplomlaryň ikrar edilmeginden geçmek üçin ne wagtlary, ne de islegleri bar. Sebäbi öğrenken wagt alýar. Uzun nowatlarda nerwiňiz aýalamaly, köp pul harçlamaly bolýarsyň. Netijede öz bakasyny agramly bilýän, öz alan bilim bilen şol bilim alan ýerine ýa başga bir ýurtda has gowy iş alyp biljegini bilýän oglan gyzlar şol ýerlerde galmagy saýlap alýarlar. Çünki olar Türkmenistanyny özlerini nämelerin garaşýanlygyny, nämelerin içinden geçmeli boljakdyklaryny gowy bilýärler. Biziň ýurdumyzyň bu kynçylyklar aradan aýyrmagy we öz adamlarynyň durmuşda öz ornlaryny tapmaklaryna ýol bermegi gerek. Sebäp türkmenler öz ruhy, durmuş ýörelgesi boýunça hemişe öz ýurtlaryna, ata-babalarynyň watanyna, enatalarynyň ýaşaýan ýerine, doglan we duýan ýerlerine dolanmaga çalışýarlar. Emma muňa garamazdan ýyllaryna hiç bir şert bolmansaň, öňlerine pul we nerwi ýan uly bürokratik bäsgelçilik keserip duran soň olar Türkmenistana gelmek islemeýärler. Многие не собираются возвращаться, потому что нету никаких условий, и есть вот эта большая бюрократическая машина. Türkmen hökümetiniň käbir tanqidçilary siziň diýen bürokratik bäsgelçiligiňiziň bilkastan daşarda bilim alan ýaşlaryň öňüni almak üçin döredilýänligini, Türkmen hökümetiniň hakyky bilimli ýaşlardan çekinýänligini, olara ynanmaýanlygyny aýdýarlar. Eger öz bilimli adamlaryndan ýüz öwürse Türkmenistan ösüp bilermi? Нет, роста, к сожалению, не будет. Действительно, есть такие подозрения, мысли высказываются. Gynansak da ösüş bolmaz. Hakykatdan hem şeýle ananmazlyk şüphe bar. Ýurda bilimli adamlar gerek däl. Sebäbi bilimsiz adamlar bilen ýurt dolandyrmak has aňsat diýen pikirler aýdylýar. Bilimli, okan adam öz hukuklaryny hem biler. Gerek däl zatlar barada hem pikirini aýdar. Şu sebäpden başlangıç gowy, isleg bar. Emma bir isleg soňu bilen durmuşa geçmeýär, ýol almaýar. Bir de ýan durmuşa geçirmek üçin hiç bir zat edilmeýär, elbetde. Nowatdaky ogodan ýokary kuzaýyn hem açyp bolar. Oňa halkara diýen at berip, Aşgabatda ogodan jaý hem gurup bolar. Ol okuzaýyny mollum kadrlaryny toplap, halkara uramalarynyň aýdaly BMG-nyň we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň wekillerini çagyryp, wagtal leksiýada okudyp bolar. Soň bu barada metduatda habar berip de bolar. Emma bular görnetün yeterlik bolmaz. Это потом можно будет красиво описать в газете, но этого явно недостаточно. Jurnalist Ruslan Mätiýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem Türkmenistanyň bilim puwdagy, burdaky meseleler bardy, sizden ähli pikirler, teklifler bar. Azatlyga ýazyň, telefon ediň, pikirleriňizi aýdyň, garaýşlaryňyzy paýlaşyň. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini halkyň ses tapgyryndan Marw welaýatynyň wekil wazir etrafynyň Mekan Daýhan birleşiginde ýaşaýan we özüni bilbilip tanystyran 60 ýaşly pensioner bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Ol Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Açylow bilen söhbetdeşlikde owa gonumçylygyna barýan ýoluň juda ýaramazyny, emma bu mesele ne ýol başlaryň, ne ýaşullaryň, ne de halk wekili bolan deputatlaryň başgalýanlygyny gurrun berdi. Marw welaýatynyň wekil bazar raýony Mekan Daýhan birleşigi şoň gonumçylygyna barýan ýolumyz ýaramaz. O biçiniň ýollary har bir kiçilikde beterli. Olara oňat. Şu gonumçylygyň ady näme? Gonumçylygymyň ady Molla Terahun. Ulu gonumçylyk. Bütün owa şoňa ertýär hemmesi. Başga ýerlerden hem gelýärler şoňa. O vatan şu gonumçylyga barýan ýoluň aralygy näçerek uzaklykda, näçerek kilometr bar şo ýol? 5-6 kilometr batyr ol. Şo ýol haçanymyzy bir wagt oňarlypmydy ýa-da hiç wagt şoň asfaltlar düşelmedi? Oňarly ol bir türlü inne oýy golly taşol. Onda asfalt düşeldi bir türlü oýy golly ýörer ýarlar şo ýol. Indi şoň asfalt düşelen ýyllar haýsy ýyllar? Asfalt düşelen ýyllary da onun kıyla bolandyr oňa. Onuň şol ýoluň şeýle hatardan çykmagyna näme sebäp bolýar? Näme üçin şo ýol şeýle gysga möhletde hatardan çykypdyr? Näme bir agyr tehnika ýörýärmi, traktor ýörýärmi, dizel traktorlar ýörýärmi? Şo taýda şol agyr masinler we traktorlar we ýörýärdi. Şo ýoldan çagyrly masinler, agyr masinler geçýärdi. Şondan ýaýlanýan bolmagy. Şäher tarapata geçýärler, o biçine de geçýärler, uly ýol. O wagtda bir ýogalyan adam bolýandyr, ýa-ni ölüm ýetim bolanda şo gonumçylyga
ýolga gitmeli bolunan ýagdaýynda ilaty näle kynçylyk dörýär. İlata kynçylyk dörýär. Sebäpden ol oýmur bolansaň göräp zat edip zordan geçmeli ýaly ýagdaýy bata soň. Oýmur da. Tomuz aýlarmy, kış aýlarmy ýoluň ýagdaýy haçan agram salýar adamlar. Kış aýlary agram salýar. Ýağış ýagýar, oýlara suwuşýar, ýaşlara geçmek kyn bolýar da alyp barýakalar. Ýanky merhumy piýada götürmek edilýärmi, ula bilen edilýär. Piýada ýöreýärler. Piýada ýöre bark diýerler bizimkiler. Şonda da ýöremek agar düşýär. Ýanky oba ýaşylar bolmaly, daýhan birleşiginiň başlyklary bolmaly obalarda. Şular şudatlara üns berip şulary düzetmeň, ýollar bejermeň uğruna çykylanokmy? Ýok, şudatlara şolar azarym etenen ok şudatlar üçin. Obalarda ýaşylyk etýän ýaşyly ýokmy? Şu meseleni bir baryp tegislerlerine ýol başçylara aýtjak, ýaşyly ýokmy oba üçin? Ýaşylaram batyrlar bilen bara bir de her şonu bir aýagy üstüne galýany göremzok. Horlanýarlar, kynçylyk çekýärler, köçenýärler. Şol gonamçylykda bir sadaka berilýän wagty bolýarmy? Sadakanam şol käýärim var, oğula aýtanlary berýär. Oğula mar sadaka berýän adamlar ba. Şoňa da oglanlar gitýär, bolýan şol ýolumyz bar. Şolary ýalakrak bolansaň kyndyrak, maşinam ýöränne kyndyrak, adamlar ýöränne kyndyrak. Oba deputatlar bolmaly. Şu deputatlar bilen duşýan, mesela deputatlar onda şu meseleler goýulýarmy? Deputatlar bilen hem duşuşýan wagtlaram ýok. Şolaňa bolyn bir de her şonu kim bilýän nämetýän öýlerim geçip dur eýlek. Öýler bilmeliler şonu bolyn. Ýol başçylaram çalsyp dur birin şeýdip. Onam şo ýol başçy durmandan menem hiç men bar. Başgalara nokta. Daýhan birleşiginiň başlyklary näçe wagtlardan çalşylýar? Ay 3 ay, 5 ay bolsalar şonda çalsyp durlar olary. Belli başlyk ýok. Şo gonamçylygy goňşy oglamyza mertdiýär. Teadoba, Polok, Aýgat, Warasil, Inkılap, Akvay taraplara ertdiýär, Agaltyn we Agarkalar we hemmese mertdiýär şoňa. Şonu goýýarlar merhumlary hawa. Şol goňşy oglaram şo tidiň ýören ýoluňdan ýöremeli bolýarmy? Şo goňşy oglaram şo ýoldan ýöremeli hemmese. Başga ýol ýok şolara. Biz şoň oňormagyna umyt baglar, garaşýar. Halk kösenmeli. Hormatly dinleyijiler, Wekil Wazarly Bilbil aýda bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem, siziň ýaşaýan ýerleriňizdaky ýollaryň ýagdaýy nähili? Bize ýazyň, telefon edin. Hepdäniň zemin owan neptermeli bilen dowam etdirýär. Owan sany türkmen Abdurrahman Niýazy öz dogduk mekanyna dermanhana açyp 1,5 ýyldan gowrak wagt bäri adamlara derman hyzmatyny edýär. Bu hyzmatyň iň bir ähmiýetli tarapy bolsa, ol owa ýerlerinde ýaşaýan we başga dillerden gowbaş çykarmaýan etnik türkmenlere öz dillerini hyzmat edýär. Kawulda kawarçymyz Şamirdan ulum radionyň Abdurrahman Niýazy bilen geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläliň. Lukman Abdurrahman Niýazy bir ýerde dermanhana açypsyň, halka lukmançylyk ugrundan hyzmat etýärsiň. Hyzmat etýän Afganistanyň inqilab bolanda Pakistan gidipdik, on keyin börde bitirkilendik. Bir näçe treningler we kurslar görüpdik-de, o ýerde ol okuwlarym tekmillaty we pes ýangyň Awganistan mujahidin piruz bolandan soň gelenden soň gaýdyp okuwlara şamil bolup mutawassit tibi, farmasini iki okuwam oturdum. 1,5 ýyl gowrak bolýar. Şu dawahanany şöyle açanym Taşgüzar Dermaltun ilata hyzmat etmek için özüm okuwumy gotaryp şu iladyma hyzmat edeýin diýip ahd etdim we bil bagladym. Daşar ýurtlary gördüm, Pakistan, İran, Arabistan, Saudi. Şeýlere baramda öz milletime, öz ilatyma hyzmat etmedimden, şunda okuwumy ýetirmedimden köp epsusdatym. Ahir Allah bize maksadymyzy berdi. İmtihanlardan kamyap bolup okuwumy gotaryp mana bugün ilada tebiplik bagatdan hyzmat edip, hyzmatymy enjam edip ýerine ýetirip berdim. O ýerini näme saýladyň? O ýerini saýlanym köpräge şöre öz wetenim doglan ýerim şol Hazar Tokoy ýa-da Taşgüzar diýerler. Onuň üstüne de hemmesi türkmen dilde sözläp durandan soň şäherlere gitse hiç düşünçe beri bilen ýoklar. Tebabat bawatynyň öz duýgusyny, öz teklibini aýdy bilen ýok. Şundan bir ilada hyzmat bolsun diýip, hem bolsa musafirlik hesabyndan özüm şörde öz üýüm üstü bolandan şerini harladym, şöre hyzmat edin diýdim. Bir ýerde bolsa az pul bilen özüni bejerdip bilýändir. Näsaklar şeýlemi? Hawa şöyle rakam şola bir motor kirey, maşin kireyne yarına masraf bolman berde tedawulany bilýär, dermany berilýär, hemen asasy bolup bilýär we başgadam sançmak bawatlarynyň ýa bir sirim ýa bir zat tetbiq etmesine asan bolýar berde köp aňsatçylyk tapylýar. Bir meride kiçik bolsaň ýanynda eger
bir siyasar bir azyda gidasa yanında da bir adam erkegen bile gitmeli bol. 2 neferin kireyi harcı bir gün işten galany hesaba alsam köp bilen näseleri onun masraf bolýar. Eger onun keselligi billerden ýokarda bolsa o taraplary bizlerin razy etýär, ona refer hat berýär, uzadyk goý berýär, bu işin falan ýere bar bir adres berýär, rahnamanlyk etýär. Eger öz elimizden geleri ýanyk bolsa, onda şöyle bejerip, şöyle tedavi edip doway ber goý berýär. Türkmenistan bir ýerde bir gyz mektep açyp beripdir. Eger gatnaşygymyz boluberse, bizlere düşünsek, görsek, eder ümitim bar bolmasa, bizlerin böyle barmady bir näçe wagtlar ben bilenem ýok hene. Şurada bizlere bir rol geldi, oýçy dip, wekilimizin adyna bir mektep, gyz mektep açyp berdi, emma mektebe behreli lekin ustatlary onça bir öktü ustatlar gelen ýok. Mudy Riýasat Maarif welaýaty Balha teslim boldu. Şoryň ustatlary ders berýär. 9-dan ýokary hem däl, ýene-de ol 9-y okuyun, gyzlar ýokary okullara gidip okuy bilmiyor. Şuna eger bizler istemmişil öz marifimizden hem Türkmenistan hem kömek etseýene de şuly lise bolsa 12-ni bitirýänek bolsa, eger 1-3 ýyl için ýagnan olar hiç ýere gidip bilmän galjak bolýar. Söhbetdeşlik taýinlap azatlygy etiren Şaýmerdan Gulmurady. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň zemini geçirip oturýar. Ýene-ki efir dostluklarymyza şenlik hoş, saglykdyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.